Zeynep, yürü! Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyna aty watanymyzyň milli ykdysadyýatynyň ähli pudoklaryny, medeni durmuş ulgamlaryny gazanylýan dünýä nusgulyk ösüşlerini, Balkan welaýatynyň elektrik energiýasyny öndürýän kärhanalaryny goşýan goşundy hasam uludyr. Ýurdumyzda halkylaryň energi ulgamy döretmek boýunça taslamanyň birinji tapgyry bolan ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik eserjetining hereket edip başlamasy Balkan welaýatynyň elektrik ulgamynyň işgärlerini täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Muňa Türkmenistan şäherindäki awada döwlet elektrik bekadynda amala aşyrýan tutumly işlerim aýdyn göwe geçýär. Mälim bolşýaly 20-nji ýylda hormatly prezidentimiz arkadaşly serdarymyzyň gatnaşmagyny, paýtagtymyzyň büdümegine trawyny, energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezi açylyp ulanmagy berildi. Dünýäniň öňde barjy enjamlary bilen üpçün edilen täze dethanyň ulanmagy berilmegi, milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen östürmek hemde senagatlaşdyrmak, onuň ähli pudoklarynyň maddi enjamlaryň binýadyny, şol sanda energetika pudogyny toplumdaň döwrwaplaşdyrmak, innovasiýa tehnologiýalaryny işiň ornaşdyrmak boýunça Türkmenistanda ýaýwanlandyrylan giň gerimli maksatnamalary durmuşa geçirmeň ýolyny nowatdaky möhüm ädim boldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň belleşi ýaly amala aşyrylýan giň gerimli işler ygtybarly energetika kuwwatlyklaryny döretmäge mümkinçilik berýär. Elektrik energiýasynyň özümizden artýan bölegini daşary ýurtlara iýermek, eksport uğurlaryny köpeltmek üçin amatly şertler döredýär. Merkez häzirki zaman enjamlary şol tanda synagdan geçirmek, barlamak hemde gaz turbinalarynyň böleklerini, içinden geçýän sowadyş ýollaryny arasalamagyň turly usullar üçin niýetlenen enjamlar bilen üpçün edilendir. Energetika senagatynyň östürilmegi hormatly prezidentimiziň başdanlygyny berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ýygy deril amala aşyrylýan watanymyzyň ykdysady strategiýasynyň möhüm uğurlarynyň biri hökümde kesgitlenildi. Ulanmaga berilen merkez hem energetika pudogy üçin ören ul ähmiýete eýedir. Bu merkez ýurdumyzyň ähli tebitlerinde gurulan kuwwatly energetika dethgalarynyň esasy enjamlaryny awatlamagy niýetlenendir. Şunun bilen baglykda berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe hormatly prezidentimiz tutuş ýurdumyzy, şonuň bilen birlikde Balkan welaýatyny üznüksiz elektrik energiýasy bilen ygtybarly üpçün etmekligi gaýratyny ünsberýär. Halkyň arkadaşly zamanasy ýylynyň geçen döwründe welaýatyň elektrik energiýasyny öndürýän kärhanalar boýunça 4 milliard 875 milyon 400 min kilowat-saat elektrik energiýasyny öndürmegi başardylar. Şu döwürde önümçiligiň ötüş depgini 2 hessa ýokarlandy. Sarp edilişden artık elektrik energiýasy ýurdumyzyň bütün elektrik ulgamyna biriktirildi. Bu üstünliklerde awada döwlet elektrik bekadiniň hünärmenleri nusgulyk rahmet çekdiler. Awada milli säýatçylyk dowlugyndaky döwrwap mehmanhanalardyr, sagaldyş dyn çalyş merkezlerini, şeýle hem Türkmenbaşy şäherini üznüksiz elektrik togy bilen üpçün etmäge sallamly goşant goşýan awada döwlet elektrik bekedi, kuwwatly gaz turbinalary hemde kämil enjamlar bilen üpçün edilendir. İşlan wagty her bir turbinanyň öz başdak ýagdaýdadygy, bu häzirki zaman elektrik bekadiniň häsiýetli aýratynlygydyr. Ýokary teknologi elektron enjam üçin göwnüjä şertler döretmek maksady bilen bu ýerde emeli ýagdaýdaky mikroklimat gadal saklanýar. Hoçonuň şeýle bu desga halkara ulumlaryna we ekologiýa hopdulugynyň talaplaryna dol laýyk gelýänligi bilen tapawutlanýar. Bu ýerdäki turbinalaryň sady işlemek üçin çekilen uzylygy 14,5 km bolan ýanyş geçirjisi awtomatlaşdyrylan gaz paýlaýjy bekide berkidilendir.
açyk paýlaýjy enjam, şeýle de kuwwatly enjamlar toplumy ol turbinany awadanyň deňiz ýakasyndaky Türkmenbaş şäheriniň we tutuşlugyny alanda ýurdumyzyň elektrik ulgamlary bilen baglanyşdyrýar. Bu desga 3 tane esasy we 12 tane lokal beketleri öýdüne jemlemek bilen awada militiýatçylyk zolugyny bökdünşüz elektrik energiýasy bilen üpçünedýär. Hormatly prezidentimiz arka dağlı serdarymyzyň Balkan welaýatynyň energetika ulgam barada edýän aladalaryndan ruhlanan awada döwlet elektrik beketiniň hünärmenleri şu ýylyň başyndan bäri 628 milyon 452 min kilowat-saat elektrik toguny öndürip sarp edijilere ýetirmek başardylar. Munyň özi halkyň arka dağlı zamanasylynyň 7 aý üçin gödeňde tutulan meýilnamanyň möhletinden öň 13 göterim ýerine ýetirilendigini aňladýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ýurdumyzda halkalayyn energiýa ulgamy döretmek boýunça tatlamanyň birinji tapgyr bolan Ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik geçirjisiniň işläp başlamagyndan ruhlanan awadaly energetikler halal rahmet çekip halkymyza görelli hyzmaty ýoly goýmagy döredýän şeýlegi mümkinçilikler üçin arka dağlı serdarymyza alkyşlaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyňky baş arxiv müdürlüğiniň Türkmenistanyň prezidentiniň arxiv gazna tarapyndan taýýarlanan Gahrman arkadağymyzyň ösüşiň täze belentliklerine tarap adly kitabynyň 14-nji tomy türkmen, rus, ingliz dillerine çapdan çykdy. Neşerde Türkmen döwletiniň içerki we daşarky siýasatynyň ähli ugurlaryny şöhrelendirgen 2020-nji ýylyň has möhüm maglumatlary we makalelary ýygnalyp, olarda ýurdumyzyň syýasy, ykdysady, durmuş, ilim, bilim, medeniýet ulgamlaryny aşırlayan düýpli özgörtmeler öz beýanyny tapdy. Türkmen, rus, ingliz dillerine çapdan çıkan ösüşün täze belentliklerine tarap adly kitapdaky işlerde şol sanly statistika maglumatlarda durmuş ykdysady ösüşün ähli ugurlaryny gazalanan hemem watanymyzy täze sepketlere tarap alyp barýan köp ugurly üstünlikler şöhrelendirilýär. Onu ýurdumyzda amala aşyrylan giň gerimli özgörtmeleň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň rowaşlygyny öpçün edýän ägirt uly taslamalaň milli maksatnamalaň döwlet adam üçin diýen şygar bilen durmuşa geçirilýän içerki siýasatymyzyň strategik maksatlarynyň many mazmuny açylyp görkezilýär. Neşriň sahypalaryna watanymyzyň köp ugurly durmuşynda bolup geçen milli we halkara ähmiýetli esas wakalar öz beýanyny tapýar. Ma'lum bolýar 2020-nji ýylyň ýyl ýazgylary ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesine eýe bolan günüň 25 ýylynyň şaly senesi ýaly möhüm siýasy waka bilen dawaralany. 2020-nji ýylyň 12-nji dekabrynda Aşgabatda geçirilen beýtaraplyk siýasaty we oň halkara parahatçylygy howpsuzlyk we durnukly ösüşi öpçün etmekdäki ähmiýeti adly halkara maslahaty ýylyň esasy çäreleriniň biri boldy. Neşriň makalalaryna 25-nji sentýarda geçirilen Halk Maslahatynyň taryhy mejlisi öz beýanyny tapdy. Halk maslahatyna kabul edilen siýasy çözgütler ýurdumyzda amala aşyrylýan demokratik özgörtmelere täze etergi berip, döwletiň häkimet we dolanyş edaralarynyň işini ýokurlandyrmak üçin hukuk esaslaryň putulanyrmagyna ýardam berýär. 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gazalanan ýeňşeň 75 ýylynyň hurmatyna geçirilen dawaral çäreler 2020-nji ýylyň iň aýdyň we ýatda galjy wakalarynyň biri boldy. Beýik ýeňiş güni ýurdumyzda Gahrman arkadağymyzyň atasy Berdimuhammed Annaýewiň durmuş we söwüş ýoly türkmen ýaşlary üçin watana gulluk etmegiň edermenligiň hemem hary we raýat borjuna we parlak nusxuluk mektep bolup hyzmat edýär. Eserde getirilýän işler sebitde we dünýäde bolup geçen geosiýasy wakalara çuňur düşünmegiň, döwletiň daşary siýasy strategiýasyny öňdürjülükli we oýlanşykly durmuşa geçirmegiň nusxatydyr. Olary ýurdumyzyň halkara awreýiniň ne derejede belende galanlygyny aýdynlygy bilen görkezýär. Ähli makalalarda ýurdumyzyň dünýä jemgyýetçiligi bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegi, söwda ykdysady gatnaşyklary geňeltmegi, ählimin parahatçylygyň we awadançylygyň bähidine insan-perwer ulgamda hoşniýetli goňşuçlyk gatnaşyklary putulanyrmagy gönükdirilen siýasy ugry erşargaç bolup geçýär. Umuman neşre girdilen maglumatlar geljegi tarap okully öňe barýan ýöne şol wagtyň özünde de müňünlikleň jümüşiniň uzap gaýdýan ruh gymmatlyklaryny gorap saklaýan ýurdumyzyň içerki we daşarky siýasatyndaky wezipeleň ýygdyrly we üstünlikli çözülýänini görkezdi. Ösüşiň täze belentliklerine tarap adly kitapda ýerleşdirilen maglumatlar nazariýet we tejribeçilik gymmatlygyna eýe bolup, olar taryhçylar, siýasatçylar, jemgyýeti öwrenjileri üçin Türkmenistanyň häzirki zaman ideologiýasynyň ýurdumyzda amala aşyrylýan giň gerimli özgörtmeleň
yerine ýetirilýän milli maksatnamylaryň ähmiýetiniň mazmunyny we manysyny beýan edýän möhüm ilmi resmi hem maglumat çeşmelerini urulur. Neşeri ata watanymyzyň içeri we daşary siýasatyny wagt etmekde, jemgyýetiň syýasy, ykdysady, medeni durmuşyny egert ul özgertmeleri beýan etmekde, ýaşlary watançylyk, zähmetseýörlik we ahlaklyk ruhuny terbiýelemekde uly ähmiýeti eýedir. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna gatnaşyklar ýokary derejede ösürilýär. Bu hyzmatdaşlyk ýurdumyzyň daşary siýasatynyň ugurlaryna dowlaýyk kelýär. Türkmenistanyň daşary siýasat uguruna bähwitli diň hukukly gatnaşyklara uly orun berýär. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň degişli puwdoklarynyň wekilleri bilen Russiýa Federasiýasynyň baş prokurorunyň ýollaşçylygyna wekiliýetiň geçiren duşuklaryny hyzmatdaşlygyň durly ugurlary ara alynıp maslahatlaşyldy. Duşuň dowamyna ozal gazanylan ilalaşyklary hemde geljek üçin meýilnamalary durmuşa geçirmek bilen baglykda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljegi boýunça pikir alşmalara giňerim berli. Şoň bilen baglykda hyzmatdaşlygyň eýe bolan uly mümkinçiligini iş ýetnamalaşyrmagy, netijeli gatnaşyklary ösürmäge ähmiýetli orun berýär. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerine de döwletara gatnaşyklarynyň üstünlükli ösürilýänligi bellerliklidir. Degişli düdümleň ugru boýunça özara gatnaşyklary öňdewarjy tehnologiýalary ornaşdyrmak ýaly möhüm ugurlarda hyzmatdaşlygyň meselelelerine aýratyn ünsärli. Iki ýurdun döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryny nazara almak bilen hyzmatdaşlyk giňertmek üçin oňat şertler bar. Duşukda Türkmen urus gatnaşyklarynyň öňden gelýän dowatlygyň we hyzmatdaşlygyň baý tejribesine dayanmak arkaly geljekde de täze mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna hemde işiň ösüriljekdigine ynam bildirli. Russiýa wekiliýetiň Türkmen kärdeşleri bilen geçiren okuw matlagyda işiň häsiýeti betlenni. Tejribeler alşmak matlagynyň esasy ugurlarynyň biri boldy. Şeýle şäherlen geçirilmegi taraplar üçin ören bähwitli bolup durýar. Diýermizde azyk bolçulugyny döretmekde bagtyar aýatlarymyzyň ýylyň ähli patlyny tergöw önümleri, meweler we bagça önümleri bilen öpçün edilmek ugruna owa hojalyk ulgamyny netijeli işler durmuşa geçirilýär. Muň şeýledigine Lewap welaýatynyň zähmetseýür babdaýhanlarynyň ahlat we zähmet seňdiren özümçilik meýdanlaryna senlanyny da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Ýurdumyzyň Lewap welaýatyna bereketli toprağymyzdan bol hasyl almakda ýylyň ýylyna ýokary netijelere eýe bolýar. Öz işiniň usady bolan tejribeli ekrançylaryň esasy owa hojalyk ekinleri bolan paýtadan hemem galladan başga da dürli meýweli daratlardan hasyl almakda gazanýan netijeleri bilinmäge münasipdir. Çünki ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmek, ýylatymyzda hut öz toprağymyzda ýetişdirilen dürli azyklyk, şoltany dürli meýwe önümleri bilen öpçün etmek, şoň köwünde Lewaply owa hojalykçylygyň baş maksady bolup durýar. Welaýatyň babadaýhanlary şeý owa hojalyk ýylyna da ekrançylyk meýdanlaryna ýa-da zähmet çekip, beýleki owa hojalyk ekinleri bilen birlikde sahawatly türkmen toprağynyň bereketini we tagamyny özüne jemleýän ýokumlygy, insan saglygyny peýdalygy, tagamlygy bilen tapawutlanýan özümiň bol hasylyny kemale getirdiler. Özümiň dünýäde 350-den gowrak görnüş mälim bolup, ol gadymyetden beri ata-babalarymyz tarapyndan ekilip gelinýän ekinleň biridir. Babadaýhanlaryň şol ata-babalarymyzdan gelýän synagdan geçen daýhançylyk usullaryny almaň soňky gazananlary bilen utgaşdyrmagy şoň köwünde bu ekinleň bol hasylyny almaga mümkinçilik berýär. Sahawatly toprağymyzda özümiň bir näçe görnüşleri ösürilip ýetişdirilýär. Halkyň arkadagy zamanasy ýylam Lewaply özümçi ekrançylar üçin bereketli ýyllaň biri boldy. Welaýatda özümçilik meýdanlarynyň öz işiniň usady bolan tejribeli babadaýhanlary berkidilmegi, welaýatyň howa şertlerine laýyk gelýän görnüşlüň saýlanyp ekilmegi, şol sany agrotehnika çärelen kada laýyklykda alınıp barylmagy bol hasyly kemale getirmäge mümkinçilik berdi. Güneşiň çoğulu nuru bilen ýetişen özümleri halkymyzyň iň oňat görüp günnelik sarp edýän önümleriniň biridir. Özüm diňe terligine ilmän ondan keşmiş, toşup mürebbe ýaly önümlerim taýarlanýar. Özüm meýwesi adam bedenine öräni ýokumly bolmak bilen ol adam saglygyny berkitmekde de has peýdalydyr. Oň meýwesi dürli görüşli vitaminlere ören baýdyr. Özümiň dermanlyk häsiýetim gadym döwürlerden bäri mälimdir. Şu ýylla özümiň bol hasylyny kemale getirmekde esasen çärje, saýat, halaç, kerk etraplarynyň özümçi baglanlary has tutan ýerlik görkezdiler. Şoň köwünde ekrançylyk meýdanlaryna ihlas bilen ýetişdirilen hatyrlary ýygnamak we olaň bir bölegini sowudyjylary ýerleşdirmek we bir bölegini halk köpçüligine ýetirmek işleri gyzgalaňly dowam edýär. Netijede bagdaýhan ihlas bilen ak bazarlarymyzyň bolçulugy, ýeňsilmez rızkyly beslenen saçaklarymyzyň bereket artýar. Indi toprağa seňdirilen ihlasly zähmet bugün köwüni daýhany rızkyl ýyl günümizden
şaklaryny bereket etçiliğe, ahlakly zähmetden bereket tapýan lewaply babdaýhanlar howanyň häzirki ekrançylygy üçin amatly şertlerinden yerlikli peýdalanmak bilen geljekde de ilaty şeýle dürli görnüşli ter önümleri bilen üpçün etmekde barha gayratly zähmete beslenýärler. Hormatly prezidentimizin ýurdumyza bagy wasanlygy, gül-gülzarlygy öwürmek baradaky öňde goýan aýdyň wezipelerinden ogralýan Daşow vilayatynyň bagwanlarynyň häzirki günlerde durmuşy geçirýän işleri ýürüte bellenmäge münasipdir. Olary halkymyzyň bereketli saçaklarynyň naznygmatlardan dağıtly mewelerden dolu bolmak üçin netijeli zähmet çekýärler. Häzirki günlerde vilayatda gök we bagça ekinlerinden meweli baglardan bol hasyl almak ugrunaky işler ýokary depkinlerde dowam etdirilýär. Muňa özi ýurdumyzyň elatyny öz toprağımızda öndürülen önümler bilen ıgtybarly üpçün etmäge münasip goşundyr. Ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürülen adyk önümler bilen ıgtybarly üpçün etmek iler tutulýan ugurlaryň biridir. Bu urda Daşow welaýatynyň ähli etraplarynyň bagwanlarym özleriniň nutgalyk işler bilen tapawutlanýarlar. Bir näçe hektar meýdan tutýan baglardan her ýyly dürli görnüşli meýweleriň bereketli hasyl alynýar. Aýratynam alma bagyndan öndürülen hasylyň mukdary her ýyl köpelýär. Bagwanlar bagçylyk hojalyklaryna şeýtdaly, armut, garaly we başga da bir näçe meýweli baglar bilen bir hatarda alma agaçyny ekmek, olardan bol hasyl almak barada da uly aladalar edýärler. Netijede şol meýweli agaçlar gödüň dokundurýar. Şeýlelikde hojalyklarda ýetiştirilen meýweler ak badarlarymyzyň bereketine bereket goşýar. Her bir düýüp meýweli agaçyň ösdürip ýetiştirilişi tiltimini gowy bilýän bagwanlaryň köp bolmagy aýratyn bellemäge münasipdir. Welaýatyň ähli etraplaryna da bagwançylyk bilen meşgullanýan ýereýleri barka artýar. Hormatly prezidentimiziň döretip berýän giň mümkinçilikleri olary täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýar. Daşow welaýatynyň bagwanlary hem arka dal terdarymyzyň bagçylyk ösdürmekdäki döretip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp täze üstünlikleri tarap ynamly barýarlar. Bu bolsa halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ak badarlarymyzyň dürli meýwe önümlerinden dolu boljakdygynyň kepilidir. Olar hormatly prezidentimiziň tapşyryklaryna we görkezmelerine laýyklykda özümizde öndürilen gök, bakça we meýwe önümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Süýjü tagam bilen tapawutlanýan alma vitaminleri we minerallary baý, ýokumly meýweleriň biri hasaplanýar. Alma adam bedeniniň keselleri garşy durmak ukybyny ýokurlandyrýar. Şonuň ýaly alma demire baý bolup, bir näçe keselleriň öňüne alýar. Welaýatyň etraplarynda baglardan alınýan meýweleriň mukdarynyň artdyrylmagy üçin kärendesi bagwanlar geçirilen işleriň depkinini gowşatmaýarlar. Welaýatyň telekeçleri hem bagwanlaryň ösdürip ýetiştirýän meýwelerini hak edip ilaty öldürilýärler. Welaýatyň ýatwandaky etrawynyň şäherinde ýerleşýän Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçleri birleşmesiniň agdasy bolan hak edilen meýweleri we gök önümleri öndürýän kärhana sam bar. Ýurdumyzda telekeçilik ösdürmeklige döredilip berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu kärhananyň zähmet öýri işgärleri arasynda insan taglygy üçin peýdaly ýokary ýyly adyk önümlerini öndürmekligiň hötdetinden gelýärler. Bu ýerde meýwe we göw önümler ýürüten etlenen enzamlaryň kömegi bilen belli bir gyzgynlyk derejesine gyzdyrylyp, dödümindäki peýdaly vitaminleri adam bedenine peýdaly bolan maddalar saklap galmak şertinde guradylýar. Bu önüm taýýar bolandan soň ýürüte gaplara gaplanýar. İnsan taglygy üçin peýdaly bolan kakadlan önümleri raýatlar uly bildirýärler. Welaýatyň bagwanlary we telekeçleri güneşli diýarymyzda döredilýän göňnüze şertler üçin arka dal terdarymyzy alkyşlaýarlar aýdýarlar. Häzirki günlerde ýurdumyzda alınıp berilýän ösüşleri bilen baglanyşly maslahatlara giňer merliýe işe häsiýetli çäreler ösüşlerimiziň öz boşly beýanydyr. Bu urda bilim ulgamynyň innowasion ösüşi ilmi tehnika öňüdüşlikleriň binýadydyr. Şugun paýtatymyzda hemde ýurdumyzyň vilayat merkezlerine, orta hüner hemde ýokary okuma mekdeplerine okumaga istek bildirýänler giýiş diýneglerine başladylar. Ol 25-nji awgustda çenli dowam eder. Döwlet başlamadan tapşyryk esasyna ýokary okuma mekdeplerine giýiş diýnegleriniň geçirilişine jemgyýetçilik gözegçiligi amal aşyrlar. Hormatly prezidentimiň häzirki wagtda Türkmenistanyň ýaş nesline ýokary hili bilim almak hemde saýlan hünärlerini özleşdirmek üçin ähli mümkinçilikleriň döredilen noktaýa. Raýatlarymyzyň el alan hünär bilimlerini ýurdumyzyň öňünde barjy tehnologiýalary hemde innovasiýalary işden ornaşdyrmaga gönükdirilen giň meşgul özgertmeler maksatnamalary durmuşa geçirilýän ykdysadiyetimiziň dürli podoklarına giňden ulanmalylar.
Paytahtymyzdaky jemgyýetçilik guramalynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň, halkara atnaşyklar institutynyň hemde bilim ministrliginiň bilelikde guramaklaryna, hormatly prezidentimiň halkara ähmetli başlangyçlary, ähli parahatçylyk we durnukly ösüş ugruna hyzmatdaşlyk atly maslahat geçerli. Akbuğda Etrap Häkimliginiň, Kadiýetiniň, Demokratik Partiýanyň Akbuğda Etrap Komitetiniň bilelikde geçiren çäresi maşgalam başgalam diýilip atlandyrly. Demokratik Partiýanyň Balkan vilayaty we Balkanava şäher komitetleriniň hemde ýaşlar guramasynyň Türkmen şäher geňeşiniň bilelikde geçiren maslahatlary ýokary iş jeňligi eýe boldy. Maslahatlarda berqara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne, sağlam durmuşy ýörülgesi, nesil terbiyesi wagtda amala aşylmaly döwri bap işler barada söhbet edildi. Balkan vilayet prokuraturasynyň geçiren maslahaty ýokary ruhy bilentligi betlendi. Maslahatda berqara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne, amala aşylýan tutulmy işler barada buýsançly gurrun edildi. Maslahat döwletli ýarymyzda durmuşa geçirilýän her bir tutumly işi halkymyzyň ýürek buýsançyna gören, arka dagly serdarymyza bolan eýsilmeýän hoşallygyň aýdyn beýanyna urly. Kärdaşça ýakalaşyklanyň Daşary vilayet birleşmesiniň ykdysadyýet we maliýe pudagynyň işgärläriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahaty berqara döwletiň täze iýamynyň galkynçy, ykdysady ösüşleriň berk binýady diýilip atlandyrly. Daşary şäher häkimliginiň, Demokratik Partiýanyň vilayet, şäher, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Daşary vilayet komitetläriniň bilelikde guramaklaryna berqara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne ýetiren sepketler ady bilen maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler berqara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne gadynylýan ösüşleri, arka dagly serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleri halkymyzyň ruhyny arşa göterýän özgertmeler dogrusyna buýsançly gurrun edildi. Lewap vilayatynyň Kerket raýonuna ýaşlar guramasynyň Kerket raýon geňeşiniň hemde Etrap medeniýet bölüminiň bilelikde guramaklaryna geçirilen çärede ýatda gazy pursatlara baý boldy. Çykyşlarda berqara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüniň eşretli günleri üçin hormatly prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy. Lewap vilayat taryhy we ülkani öwrenş muzeýine geçirilen çäre ýaty geljege gadam diýilip atlandyrly. Zenanlar birleşmesiniň Marag vilayet bölüminiň guramagyna terbiýeçilik ähmetli wagt nisihat çäresi geçirli. Edep terbiýe ýogurlan bu maslahatda asuda we parahat watanymyzda zenan mertebesini belinde göterip, ýurdumyzda ösüşleriň ak ýolundan anamly öňat barýan hormatly prezidentimiň işleriniň rowaşlyklary wetlenmegi ardy gödelli. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň we partiýasynyň Marag vilayet bölüminiň hemde partiýa komitetiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat berqara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne hoşnetli goňşulyk gatnaşyklaryna sağlaşyk ösüşler gazanylýar diýilip atlandyrly. Sakarçaga Etrap häkimliginiň, Etrap prokuraturasynyň hemde Etrap Zenanlar bölüminiň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt nisihat çäresi sağlam durmuş ýörelgelerini başlandy. Türkmenistanyň sport we ýaşlar teatry ministrligine geçirilen çäre ýurdumyzda sporty üstünlükde amala aşyrýan işler üçin hormatly prezidentimize öz boşly hoşallygy urly. Dawaral çärede halkara ýarışlaryna ýeňiş gazanan türgenlerimize sowatlar goşurly. Köpçülikle beden terbiýany sporty üstünlüklige ulus berýän üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirli. Şogun ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň we kärdeşleri arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyna geçirilýän Gülüň Owadan atly bätleşiň jemleýici tapyry boldy. Hormatly prezidentimiň bu ýurt biziň watanymyzdyr. Bu ýer biziň mähriban topragymyzdyr. Biz ata-enelerimiziň we maşgalaryň mukaddesligine arşa ötürýän halkdyr diýen şygaryndan ruhlanyp halkyň arkadagly zamanasy ýylyna başlap geçirilen bätleşige çeperelli zähmet gelin gaýdylar gatnaşdylar. Gülüň Owadan atly bätleşiň welayet hemem Aşgabat şäher tapgyry geçirildi. Bugün onuň jemlenni. Oň dowamyny öz işine ussat we asyrlaryň dowamynda Türkmen zenanlarynyň döredän milli gymmatlyklaryny dowam edýän gelin gaýdylar Türkmen milli keçetini taýýarlamak bilen baglanyşykly ähli işler boýunça öz başarnyklaryny görkezdiler. Aýratynyn bäsleşe gatnaşyjylar öz ýaşaýan sebitleriniň öz boşly aýratynlyklaryny nazar alyp, ýöňe saýlap almak we saýmak, ýöňe daramak, boýamak, peşke taýýarlamak, keçäniň gamşyny dokumak ýaly ugurlar boýunça öz ussatlyklaryny görkezdiler. Şeýle-de bäsleşe gatnaşýan gelin gaýdylar keçe taýýarlamak üçin zerur bolan gurallar, olaryň ulanşy barada gurrun berdiler. Ýurdumyzyň zähmet söýür we maşgaly mukaddesligine aýratyn sarpy goýan gelin gaýdylary halkymyzyň taryhyň dowamyny döredän
milli kymmatlyklaryny öwrenmek, ösdürmek, şeýle-de olary geljek nesillere ýetirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine işçen gatnaşýarlar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen şöhratly pederlerimiziň döreden we dünýä nusgulyk ýörelgelerini häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösdürilýändiginiň aýdyň beýanyny. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýaşlaryň aýratynam gelin gyzyň ukyp başarnyklaryny açyk görkezmekleri, milli senetkarçylyklaryň şolsana zenanyň el hünäriniň ösdürilmegi ugruna döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini bellemeli. Bu işler ýaş nesillerde milli kymmatlyklara bolan söýgüýüniň ösdürilmegine de ähmiýetliler. Şunukdoý nazardan arkadagy serdarymyzyň parasatly ýoldaşlygyna, ýurdumyza halkymyzyň döreden oňun ýörelgileriniň ösdürilmegine, bagtyar nesilleň nurany geljegine gönüktirilen giň möçerli şäherler halkymyzy mundan beýlekde beýik işlere, uly üstünliklere ruhlandyrýar. Mehriban watanymyza bolan söýgüýüni belende götürmekde, halkymyzyň köp asyrlyk ýaşy desturlaryny aýawly saklamakda, hemem baýlaşdyrmakda möhüm orna ýeleýän ýurdumyzyň çeper elle zenanlarynyň arasyna geçirilen bäsešiň jemneji tapgyry ýata galjy pursatlara baý boldy. Şeýlelikde bäsešiň jemneji tapgyryny etrapdyr şäherlerde, welaýatlerde, şeýle-de Aşgabat şäherine geçirilen desapky tapgyrlarda ýeňçi bolan zenanlar gatnaşdylar. Türkmen öýleriniň bezegi bolan milli keçelen ajaýyp nusgalarynyň taýýarlanyş usullaryny açyk görkezen bäsešik ýurdumyza el hünärine aýratyn ähmiýet berilýändigini görkezdi. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemem kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde geçiren Gölüň owadan atly bäsešiň jemneji tapgyrynyň netijeleri belli boldy. Eli çeper zähmetler Zenanyň arasyna geçirilen bäsešiň ýeňijilerini syýlaklamak dabarasy aýdym sada çykyşlar bilen utgaşdy. Munyň özi arkadaly serdarymyzyň tapşyrygyna laýyklykda ýurdumyzyň aýratyna gelin gyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany wakalaň öz boşly bäsešikliň ýokary gurumçylyk derejesine geçirilmeginden hemme taraplaryň esasy çemeleşilýändiginiň nowatdaky beýanyna urildi. Ýurdumyzda giň gerimde geçirilýän ýarışlarda ýeňşe bolan ihlas aýdyň doýlýa bu ýagdaý belen sepgitlen eýlenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatraty baş müdürligi ýaşlar geçirmekde ören işlerini kazanýar. Netijede türgenler tejribelerini artyryp, üstünlüge anamly gadam urýarlar. Türkmen türgeni İskender Ýagmyrow Fransiýada tenis akademiýasyna wagtlyň okuwy geçmek bilen halkary ýarışyna çykyş edip 3-nji orna nasip boldy. Daşawut vilayet sport we ýaşlar teatraty baş müdürliginiň geçiren ýarışyna öýdary duşuklara ul orun berli. Voleybol boýunça Lewap vilayatynyň çempionaty geçirildi. Ýaşa 7 topar gatnaşyp, gadakly duşuklaryň jemleri boýunça Türkmenabat şäheriniň Çärjek hemde däne etraplarynyň toparlary üstünlikli çykyş etdiler. Degişlikde toparlar 1-nji, 2-nji hemde 3-nji baýrakly orunlara münasip boldylar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny paýtatymyz Aşgabat şäherine şuny 27-nji iýulda saat 20-den 28-nji iýulda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanşyň. Balkın vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup ýağış ýagar, ýerlerim çakma mümkin. Demirada kunatardan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna azken bulutly howa bolup gündüzden telesekund 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 25-30 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna azken bulutly howa bolup Demirada gündüzden telesekund 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna azken bulutly howa bolup Demirada gündüzden telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar.
Da şu vilayetine ötkaptiren bulutlu hava bolup ýymnat gün ordan teýle sekundda 6-10 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 20-26 gradus maýil, günüdüne 33-38 gradus ıssy bolar. Paytatymyzda Aşgabatda azken bulutly hawa bolup gün ordan teýle sekundda 9-10 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 26-28 gradus maýil, günüdüne 39-41 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 28-ine magnit hadisasynyň gowşap täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara ötümüz paslynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, günüň ýetişoklaryndan gorunmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mähriban ýeşler, bulary berja etseňiz diýilen islenek paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şununla watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.